Gepleyer Adatlyk radiosu. Akşamyt haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2016-njy ýylyň 15-nji ýanwary hepdeniň anyny uny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkiýede ýurdun Kürt gozgalançylaryna garşy alyp barýan harby çärelerini ýazgarjy beýannama gol çeken 12 professoryň tutsak edilenligi habar berildi. Deklarasiýada Ankara regionaky Kürtler we beýlek halklary bilhakdaýyn gyrmagy we tutsak etmegi beýletmäge çagyrylýar. Täjikistan Awganistandaky konsulxanalaryna ýapdy. Safarat-ı Cumhuriyet Tacikistan der Kabul Türkmen mediýasy içilim gaçakçylygyna günäkärleriň tutulandygyny habar berdi. Bir kanun ýolları bilen getiren jinayetçiler, olar ýözleriniň bet pygıllarynyň amala aşmagy üçin hiç bir haramlykdan gaýtmadylar. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň çalyşygy resmi taýdan ýatyrylýarka, Amerikan dollarynyň gara bazardaky narhy esli ýokurlandy. 2 gün öňe 4 manat 40 sene çykdy diýdiler. Indi ýöne 5 manata da bardy diýip şeýle gurrun etýärler. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejik durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Türkiýanyň döwlet gözegçiligindäki Täzelikler agentligi polisiýanyň ýurdun günorta gündöründe Kürt gozgalançylaryna garşy harby çäreleri ýazgarjy beýannama bilen çykyş eden 12 professory tutsak edenligi habar berdi. Anadolu agentligi 15-nji ýanwarda tutsak edilenleriň Istanbulyň golaýyndaky Kocaeli Universitetiniň mugallimleri dygyny habar berdi. Olar Türkiýede we onuň daşynda biz bu jinaýatçylyga goşulmak islemeýäris diýip deklarasiýa gol çeken we regionda Kürtleri hem beýleki halklary bilkaslaýyn gyrmagy we sürgün etmegi bes etmek çagyrşy bilen çykyş eden 1200 professoryň arasynda diýip prokurorlar gol çekenlere garşy döwlete dil ýetirmek we terrorçy propaganda boýunça derňebe başladylar. Türkiýanyň günorta bölekleri Kürdistanyň işçi partiýasynyň we Türk harbiýleriniň arasyndaky çaknyşyklar bilen ýüz bolýar adam hukuklaryny goraýjy aktivistler regionda onlarça parahat ýaşaýjagynyň wepat bolanlygyny aýdýarlar. Indoneziýanyň polisiýasy ýurdun paýtagty Jakartada bomba partlamasyny amala aşyrmakda günäkär diýilip hasaplanýan terror öýjüklerini gözleýänligini aýdýarlar. 14-nji ýanwarda bolan hüjümüň netijesindeki adam, ýagny Kanadanyň we Indoneziýanyň raýatlary wepat boldy we 5 ýaragly hüjümçi öldürildi. Islam döwleti söwüşüji topar hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Jakartanyň polisiýasynyň ýolbaşçysy Tito Karnavian hüjümçilerin global guramanyň agzalary bolanlygyny aýtdy we hüjümüň dolandyrjy hökmünde Islam döwleti toparynyň düzüminde Siriýede söwüşýändigi aýdylýan Indoneziýaly Bahrum Naimyň adyny agzady. Howpsuzlyk ministrliginiň ýolbaşçysy Luhut Panjatian hüjümi gurnamakda guman edilen 3 adamyň 15-nji ýanwarda tutsak edilenligi baradaky maglumatlary tasdiklady. Azerbaýjanyň Halk Fronty opozisiýon partiýasynyň aktivisti 7 günlük türme tutsaglygyna hökm edildi. Bakunyň sudy 14-nji ýanwarda Turan Ibrahimi köpçüligiň arasynda hapa sözleri ulanmakda, polisiýa garşylyk görkezmekde we jemgyýetçilik tertip düzgünini bozmakda günäli tapdy. Turan Ibrahim 13-nji ýanwarda öz öýüniň golaýynda saklanypdy. Ibrahimiň garyndaşlary onuň polisiýa bilen hiç hili konfliktiniň bolmandygyny aýdýarlar we tutsaglygyna ýakynda Facebookda Azerbaýjanyň häkimetlerini ýazgyryp çap eden maglumaty bilen bagly bolmagyny çak edýärler. Ibrahimiň tutsaklygy Azerbaýjanyň bir näçe etraplarynda dören protestleriň ýa-ýanyna gabat geldi. Protestçiler nefte we ýurtdaky ýeşillige, bahalaryň gymmatlamagyna we beýleki ykdysady kynçylyklara nägelelik bildirdiler. Prezident Petro Poroshenko Ukrainanyň Krymyň elektrik üçinçiligini bir aýa golay wagtlap dowam eden düzgünçiliklerden soň dikeltmäge taýýardygyny, emma munyň üçin Russiýa tarapyndan anneks edilen ýarym adanyň Ukraina gaýtadan goşulmalydygyny aýtdy. Biz Krymy elektrik energiýasyny bermäge taýýar, ol Ukrainanky. Siz isleseňiz ony alyp bilersiňiz. Bolmasa biz Ukrainanyň Krym bilen bagly bütewliginiň dikeldilmegine garaşarys diýip Poroshenko 4-nji ýanwarda aýtdy. Russiýa 1-nji ýanwarda möhleti dolan şertnamany dikeltmek üçin Ukrainanyň öňe süren şertlerine boyun bolmakdan ýüz öwürdi. Krymyň ýaşaýjylary 22-nji noýabrda Ukrainadan barýan esas elektrik liniýalarynda dören ýaşadlyklardan soň elektrik energiýasynyň ýetmezçiligi bilen ýüz bolýarlar.
Kırgızstanyň hökümet resmiýetleri 30-dan gowrak Kırgızstanlynyň geçen ýylda Siriýada we Irakda Islam döwleti toparynyň düzüminde söwüşip ölendigini aýtdylar. İçeri işler ministrliginden Stalbek Rahmanowyň 15-nji ýanwarda aýtmagyna görä 2015-nji ýylda 508 Kırgız raýaty Siriýada we Irakda dürli islamçy söwüşüji toparlara goşulypdyr. Şol sanda 387 erkek adam 121 denan maşgala we 83 çağa hem yetkinjek. Rahmanowyň bellemegine görä 40 Kırgız raýaty geçen ýylda Siriýadan we Irakdan öz ýurduna gaýdyp gelipdir. Ermenistanda soňky 2 aýda H1N1 doňuz dümegünden 11 adam wepat boldy. Saglyk ministri Armen Muradjanyň 15-nji ýanwarda aýtmagyna görä virusyň soňky pedasy 61 ýaşly Zenan 14-nji ýanwarda aradan çykypdyr şeýle-de Muradjanyň ma'lum etmegine görä doňuz dümegüniň alamatlaryna eýe bolan 92 adama häzirki wagtda keselhanalarda bejergi berilýär. Gepliýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeliginde başlaýarys. Türkiýanyň döwlet gözegçiligindäki täzelikler agentligi polisiýanyň ýurdun günorta gündogorunda Kürt gozgalançylaryna garşy harby çärelerini ýazgyrjy beýannama bilen çykyş eden 12 professory tutsak edenligini ma'lum etdi. Habar berilişine görä tutsak edilenler ýurdun içinden we daşyndan 1200 adamyň gol çekmeginde ýazylan bilelikdäki beýannama goşulypdyr. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Türkiýanyň döwlet habar gullugy ýurdun günorta gündogoruna Kürt petnislerine garşy alınıp barylýan harby operasiýalary tanqidleýän polisiýa sebäpli polisiýanyň 12 alymy tutsak astyna alandygyny habar berdi. Anadolu Agentlyginiň bildirmegine görä 15-nji ýanwarda tutsak edilen 12 alym İstanbulyň golayyndaky Kocaeli Universitetiniň mugallimleri. Bular Türkiýanyň özünden we daşary ýurtlardan bolan 1200-den gowrak alym tarapyndan gol çekilen biz bu jenaýata şärik bolmak islemeýäris atly deklarasiýa gatnaşan adamlar. Deklarasiýada Ankara regionaky Kürtleri we beýle halklary bilhaslayyn gyrmagy we tutsak etmegi besetmäge çagyrylýar. Prokurorlar gol çekenler barada döwlete dil ýetirmek we terroristik propaganda alyp barmak boýunça derňe işlerini ýola goýdular. Türkiýanyň günorta gündogor böleginde separatistik Kürt işçi partiýasy PKK bilen Türk harbylarynyň arasynda ýul aýyna asyşyklaryň besetilmegi baradaky ilalaşyk çökülbäri gadaply çaknyşyklar barýar. Adam hukuklary aktivistleri parahat iratdan onlarça adamyň ölendigini aýdýarlar. Bu aralykda Islam döwleti topary bilen irtişikli diýip guman edilip Türkiýede tutulan 3 Orsiýet raýatynyň biri Orsiýetde terrorizmde gözlenýän adam bolup çykdy. 14-nji ýanwarda Orsiýetyň daşary işler ministrliginiň sözçisi Maria Zakharova Tatarstanly Aydar Süleýmanowyň Islam döwleti toparyna degişlikde guman edilip awgust aýynda gözlenýän adamlaryň halkara sanawyna goşulandygyny aýtdy. Zakharovanyň bildirmegine görä Süleýmanow 2013-nji ýylyň noýabr aýynda Orsiýety terk edipdir. 13-nji ýanwarda Türk mediýasy Antalya şäherine Islam döwleti topary bilen irtişiklikde guman edilip 3 Orsiýetliniň tutulandygyny habar berdi. Bu waka Islam döwleti toparynyň agdasy diýip guman edilýän janynyň geçen bir hüjümçi bomba partlatyp 10 Germaniýalyny öldürip ýene 15 adamy yaralanandan soňra boldy. 12-nji ýanwarda bolan patlamadan soň Türkiýe öz harbylarynyň Irakda hem Siriýada Islam döwleti toparynyň pozisiýalaryny top okuna tutandygyny habar berdi. 14-nji ýanwarda Türkiýanyň premier ministeri Ahmet Davudoglu Türk ýaragly güýçleriniň geçen 40 sagatyň içinde Islam döwleti toparynyň 500 pozisiýasyna zarba urandygyny aýtdy. Ol hüjümde Islam döwleti toparynyň 200 agdasynyň öldürilendigini bildirdi. Onuň bellemegine görä zerur bolan halatynda Türkiýe bu ekstremistik toparyň jeňçileri serhet etraplaryndan çekilýänçe öz tutumly üýtgetmän hawa zarbalaryny hem amala aşyrar. Türkiýanyň premier ministeri bomba partladan hüjümçi Siriýadan Türkiýe gelen bosgunlydy. Türkiýe noýabr aýynda Orsiýetyň bir harby osaryny atyp ýykalbäri Türk sewüş osarlary Siriýanyň hawa giňişligine girenok. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz.
Gepli Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Täjikistan Awganistandaky konsulhanalaryny ýapdy. Häkimetleriň ýurdun bu kararyny howpsuzlyk sebäpleri bilen düşündiren lügaýdylýar. Awganistandaky habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Tajikistan Demirgazyk Gündogor Awganistandaky öz wekilhanalaryny ýapdy. Howpsuzlyk şertleriniň üpçün däligi sebäpli Tajikistanyň öz konsulhanalaryny ýapmaga mejbur bolandygy aýdylýar. Tajikistanyň Demirgazyk Gündogor Awganistanyň Gunduz we Paýdabaş şäherinde konsulhanasy bardy. Demirgazyk Gündogor Awganistanda howpsuzlyk ýagdaýy dartgylygynda galýar. Awganistanyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Şikayp Mustaganyň aýtmagyna görä, Tajikistanyň Kabuldaky ilçihanasy Daşary işler ministrligine resmi taýdan hat ýollapdyr. Tajikistanyň Gunduz we Badaxşandaky wekilhanasynyň ýapylýandygyny habar beripdir. Konsulhanalaryň ýapylmagynyň howpsuzlyk meselesi bilen baglylygyny ilçihana ma'lum edipdir. Ýöne Tajikistanyň Mazar Şerif şäherindäki konsulhanasynyň häzirlikçe işleýändigini sözçü aýtdy. سفارت جمهوری تاجیکستان در کابل که یادداشت رسمی دیپلماتیک به Demirgazyk Gündogor Awganistanyň 3 vilayaty Tajikistan bilen serhetleşýär. Tajik-Awgan serhediniň golunda jeňçileriň hereket edýändigini erli resmiler aýdýar. Badaxşan vilayatynyň häkimi Faysal Begzadyň aýdysyça, Paýdabaş şäherinde Tajikistanyň konsulhanasy bardy. Tajikistanyň konsuly maňa jaň edip konsulhananyň ýapylýandygyny aýtdy. Konsulhana howpawanýandygyny bahana edip ony şu gün ýapdylar. Konsulhanany ýapmak barada Tajikistanyň Daşary işler ministrliginden buyruk gelendigini konsul bize aýtdy. Emma Paýdabaş şäherinde ýagdaý kadaly, gorkurýaly zat ýok. Konsulhananyň howpsuzlygy üpçün edilýärdi diýip hakim aýdýar. Konsuly Tajikistan boýunça mukim bulan wazifa icra mekerdi. Demirgazyk Awganistanyň Mazar Şerif şäherinde arada Hindistanyň konsulhanasyna ýaragly hüjum boldy. Şu hepdeniň çarşembe güni Jelalabad şäherinde Pakistanyň konsulhanasyna terroristlik hüjum amala aşyryldy. Gunduz vilayatynyň häkimi Hamdullah Danyshy Demirgazyk Gündogor Awganistanda barýan ýagdaýdan Tajikistanyň biňjilik bildirmegine esas bardygyny aýdýar. Merkezi Aziýanyň böleki respublikalarına da jeňçiler Awganistanyň göhüm salýar. Daşary ýurtly militanlar Awganistanyň merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän regionlarynda toplanýar. Tajik-Awgan serhediniň belli bir bölegine jeňçiler iýeçilik edýär. Terrorizme garşy göreşde merkezi Aziýa ýurtlary biz bilen hyzmatdaşlyk etmelidir. Tajikistanyň bärde öz konsulhanasyny ýapmagy meseleniň çözgüdi däldir. Özbekistanyň Islam hareketiniň agzalary we Tajikistanly militanlar serhet ýakada hereket edýär. Jeňçileri ýok etmek boýunça merkezi Aziýa ýurtlary biz bilen bilelikde tagalla etmelidir. Bolmasa gozgalaňçylar merkezi Aziýa ýurtlarynda da dartgyllyk döredip biler. Ýagdaý çak edilişinden has agyr diýip Danyshy aýtdy. خطر کاملا بالقوا هستند مرزهاشان قرار دارند ما امیدواریم که کشورهایی که Tajikistan Demirgazyk Gündogor Awganistanda dören ýagdaýdan hawatirlenme bildirip gelýär. Tajikistan bilen Awganistanyň arasynda Badaxşan vilayatynda bir ortak sowda bazary bardy. O bazaram arada ýapyldy. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk Radiosu. Awganistandaky habarçymyz Şaýmerdan Gulumradynyň maglumatyny dinlediňiz. Häzir bolsa siziň dikkatiňize bildirişimizi hödürleýäris. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepli Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň we Orsiýadyň arasynda şulky gaz sowdasy meselesi barada metbuatda peýda bolan soňky maglumata görä, Gazprom Türkmenistana şul gazyň sowdasynda ara kesme etmegi teklip edipdir. Interfax agentliginiň gepleşikleri ýakyn öz çeşmesine talgylanyp habar bermegine görä, muňa gazyň bahasy esasy sebäp bolupdyr. Kardeşim Sahranyň berjek maglumatlaryny bilelikde dinläli.
Orsiýetin Gazprom kompaniyasy Türkmengaz döwlet konserine 2016-njy ýylda gazyň sowdasyna degişli kontrakt ary kesmesini girizmeyi teklip etdi diýip Interfax habar agentligi öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Halkara gaz badarnaky ýagdaýyň üýtgemegine laýyklykda Özbegistan has amatly nyrhlary hödürleýär. Netijede Özbegistanyň hödürleýän nyrhy Türkmenistanyňkydan has pes diýilip 14-nji ýanwarda Interfax gaz boýunça geçirilen gepleşiklere gatnaşan Orsiýet resmisiniň sözlerini getirýär. Emma anyk haýsy sanlar barada gürrüň edilýäni barada maglumat berilmeýär. Ýatladyp geçsek mundan owal ýagny 4-nji ýanwarda Türkmengaz ýörüte beýanat ýaýradyp onu Gazprom kompaniýasynyň Türkmen gazyny satyn almagyny besedýändigini ma'lum edipdi. Resmi maglumatda Gazprom eksport karhanasynyň Türkmen tarapyna 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap Türkmen gazyny satyn almagyny durudýandygyny habar berendigi aýdylypdy. Bu habaryň köpçüligi ýaýramagynyň ýygy bilen Orsiýet Özbegistanyň satyn alýan gazynyň möçürini artdyrandygyny hem oglan etdi. Özbegistan biziň gaz puwdagynaky ynamdar hyzmatdaşymyz we biz bu urdaky iki taraplaryň bähwitli gatnaşyklarymyzy ösdürmegi dowam etdireriz. Şeýlede şu ýyl Özbegistandan satyn aljak gazymyzyň mukdary göz görteli artyr diýip 4-nji ýanwarda Gazprom karhanasynyň ýolbaşçysy Aleksey Miller ma'lum edipdi. Gepin gerdişine görä bellesek Türkmen tarapy şu aýyň başynda ýaýradan beýanat gepleşikleri geçirmek mümkinçiliklerinde ýangladyp, hususan da biz iki ykdysady subyektiň arasyndaky hojalyk aragatnaşyklaryna degişli giň gerimli meseleler boýunça gepleşikleri geçirmäge taýýar diýdi. Interfax habar gullugynyň penşenme güni beren maglumatynda ady tutulmadyk Rus resmisi Türkmenistanyň ýakynda Hazarýaky gaz geçirjesini gurmak boýunça gepleşiklere gaýtadan başlamak baradaky meýillerine jogap edip, Türkmen gazynyň bahasyny üýtgetmezden gepleşikleri geçirmegiň manysyzdygyny tekrarlady. Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyndaky gaz sowdasy 2003-nji ýylda baglaşylan ulalaşyň esasynda amala aşyrylýar. İki ýurduň arasynda 2028-nji ýyla çenli hyzmatdaşlygy gödüňne tutýan şol dokumentde Türkmenistandan Orsiýete Orta Aziýa, Merkez we Günnur Günwatar gaz geçirjileri arkaly ýylly 80 milliard kubometre çenli gaz aktyrylmagy gödüňne tutulýar. Ulalaşykdaky agzalýan gazyň möçürine garamazdan Türkmen gazynyň Orsiýete aktyrylýan mukdary ýyllan ýyla üýtgäp durupdy. Reuters habar gullugynyň maglumatyna laýyklykda 2008-nji ýylda Russiýa 40 milliard kubometr Türkmen gazy aktyrlan bolsa 2009-2014-nji ýyllar aralygynda bu görkeziji 10-11 milliard kubometre deň bolupdy. 2015-nji ýylda bolsa Rus karhanasy Türkmenistandan satyn alýan gazyny 4 milliard kubometre çenli azaltdy. Geçen ýyl Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasynda özara gaz sowdasy bilen baglanyşykly käbir meseleler hem ýüze çykdy. Ýagny 2015-nji ýylyň iýul aýynyň başynda Türkmenistanyň Newit gaz ministrligi Orsiýetiň 2015-nji ýylyň başyndan bäri Türkmengaz döwlet konserine aktyrlan gaz üçin bergilerini töläp bilmeýändigini aýdyp, ony tölegi ukypsyz partner diýip oglan edipdi. Munyň ýa-da Gazprom Türkmengazyň üstünden şikayet edip Stockholmyň halkara dawalara seredýän sudyna ýüz tutup, gazyň bahasyna gaýtadan seredilmegini talap edipdi. Türkmenistan häzirlikçe öz tebii gazyny 3 ýyl boýunça Russiýa, Irana we Hytaýa eksport edýär. Kerdeşim Fehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanda çilim sowdasynyň ýatyrylmagynyň ýa-da çilim gaçakçylygyna garşy resmi göreş çäreleriniň geçirilenligi we netijede günäkärleriň birnäçesiniň tapylanlygy yerli media serişdelerinde köpçüligi habar berildi. Türkmenistanda çilime garşy göreş bilen bagly soňky täzelikleri Kerdeşim Ýowşan Nurwandan dinläli. Türkmenistan penşenme güni harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň birlikde geçiren operasiýalaryny ele salynan neşe serişdelerini we ýurda beýkanun getirilen temmäki önümlerini ýok etmek goýunça nowatdaky çäranyň geçirilendigini habar berdi. Bu çäre ýurda temmäki önümlerini beýkanun getirmekde aýplanýan şeýlede döwlet gullugynyň wezipelerinden peýdalanyp paralan raýatlaryň bir näçesiniň telewizion arkaly towap etdirilmegi, öz-özlerine garşy görkezme bermegi bilen utgaşdy. Türkmen telewizionynyň 14-nji ýanwarda habaryna ýeňil eklenç gözläp temmäki önüm bolan çilim beýkanun ýollar bilen ýurda getirmek ýaly jinayetçilikli iş bilen meşgul bolýanlaryň tapylmagynyň gynançlydygy bellenilip geçilýär. Şeýlede habarda şunuň ýaly haram işe baş goşan adamlar öz pärlerinden tapdylar diýilýär.
Türkmen televizionyasynda jenayetçi diýilip atlandyrılan 4 raýatyň birincisi 1976-njy ýylda doglan telekeçi Sapar Muratgelliýew daşary ýurtlardan getiren temmäki önümlerini resmileşdirmek üçin Türkmen standartlar gurulugynyň we gümrük gurulugynyň işgärlerini para berenligini aýdýar. Aýplanýanlaryň ýene biri 1970-nji ýylda doglan Rahat Abaýew bolsa, telewizionyada berilen towasyna 2007-nji ýyldan bäri telekeçilik edýänligini, şeýle-de telekeçiligi halal ýöretmek üçin ähli şertleriň bardygyny aýdýar. Emma ol pesgilli temmäki önümlerini ýurda getirip resmileşdirmek üçin degişli guruluklaryň işgärlerini para berenligini tasdikleýär. 1981-nji ýylda doglan Erkin Döwletow bolsa, telewizionyada berilen towasyna Aşgabat gümrük postundan gödökçilik wezipesini para almak üçin ulananyny tasdikleýär. Telewizionyada towasy görkezlenleriň ýene biri 1983-nji ýylda doglan Gowonç Aşyrow Türkmen standartlar gurulugyna wezipesini para almak üçin ulananyny aýdýar. Döwlet eýetçiliginiň telewizionyanyň habaryny bir aýatlaryň bir kanun gazananyny gaýdylýan emlaklarynyň döwletiň haýyryna geçirilenini gaýdylsa-da, olara suud edilip edilmeýänligi aýdyň bolmany galýar. Ýagny innoloryň eden etmişler üçin kanunyň öňünde jogap bermeli boljakdyklary aýdylýar. Şol wagtda hem olar jenayetçi diýilip atlandyrylýar. Bu diýilýän adamlaryň temmäki ýönem bolan çilimi ýurdumyzda bir kanun ýolları bilen getiren jenayetçiler, olar özleriniň bit pygıllarynyň amala aşmak üçin hiç bir haramlykdan gaýtmadylar. Türkmen medeniýetiniň bu habaryna daşary ýurtlardan getirilýän bir kanun önümleri gümrükden geçirmek we Türkmen standartlar gurulugyny resmileşdirmek üçin para bermek praktikasynyň näme derejede giňeýranlygy, ýagny ýurtda çilimkeşlige garşy alınıp barlayan kampaniýanyň çägine şeýle ýagdaýlaryň Aşgabatdan başga ýerlerde näçerak ýüze çykarlanlygy aýdylmaýar. Ikinji tarapdan ýakylyp ýok edilen temmäki önümleriniň möçberi barada hem anyk maglumat berilmeýär. Emma habarda ýurtda halal ýaşamak, işlemek üçin ähli şertleriň bardygy hem tow edýänler hem de diktator tarapyndan ençemegedek nygtalýar. Türkmenistanyň häkimetler tarapyndan ol ýa-da beýleki düzgün bolmakda aýplanýan raýatlaryň wagtal özlerine garşy görkezme berip, telewizionyada halka görkezilmegi, köpçüligiň öňünde tow etdirilmegi täzelik däl. Mysal üçin 2015-nji ýylyň noýabrynda hem bir näçe raýat dollar dogly manadyň hümmetiniň aşaklajagy barada ýaýran gurrunlar bilen bagyrlykda özlerini ýalgaryp kameranyň öňünde görkezme bermeli bolupdylar. Şol wagtda türkmen kanunçylygyny raýatlaryň öz-özlerine we ýakyn garyndaşlaryna garşy görkezme bermäge mezur edilip bilinmejekdigi bellenilýär. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda bir näçe gün bäri daşary ýurt valutasy resmi taýdan satylmaýar. Pul çalyşyk noqotları işleýän hem bolsalar, olar raýatlara daşary ýurt valutasyny satmaýarlar. Şol bir wagtda käbir maglumatlarda gara bazardan, ýagny elden satylýan valutanyň bahasynyň esli ýokarlananlygy aýdylýar. Biz bu ýagdaýyň jekmejekleri barada gurrun bermegi sorap Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylowa ýüzlendik. Sultan daýda şu günler Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň resmi sowdasy ýatyryldy. Şeýle ýagdaýda häzirki wagtda daşary ýurt valutasyny elden satyn alyp bolýarmy? Gara bazardaky ýagdaý nähili? Elden satyn alyp bolýandyk barada maglumatlar bar gözel. Hemi şekiller ýalyk haşy dollar men alýan ýa men dollar satýan, dollar gerekmi diýip bir köçelerde ýa bolmasa ýanky bazarlaryň golaýynda aylanýan dollar satýanlar gatyr göze iýlenok. Şolar nähile hem bolsa, hereketde bar hem bolsalar gatyrken göze iýlenok. Gözläp tapmaly, kynlyk bilen tapmalda barada maglumatlar bar. Sultan daýda gara bazarda elden satyn aljak bolsaň daşary ýurt valutalarynyň bahasy näçe? Dollaryň bahasy näçe, euronyň bahasy näçe? Euro barada men bilemok, ýöne dollaryň bahasy mendan bir 2 gün öňe 4 manat 40 teňe çykdy diýdiler. Indi ýöne il arasyndaky gurrunlara görä 5 manata da bardy diýip şeýle gurrun etýärler. Ýöne men dogry söýledim, alyp görmem soňa alanyň ýanynda bolmandyň men şonu anyk bilemok, ýöne şonuň 5 manata baranda barada maglumatlar bar. Sultan daýda şu günler banklarda daşary ýurt valutasyny çalyşýan nokotlarda pul çalyşygyň ýatyrlanlygy barada haýsy ýoldan habar berilýär, nähili bildirişler köpçüligiň dikkatyny ýetirilýär. Men şun Türkmenistanyň merkezi edarasynda bolup gördüm. Şo ýerde alyp çalyş nokotunda hiç çelek bildiriş men görmedim.
Ondan odan ayın 12-sinde şol dolar satmak beşetilen onu 3-4 banka barıp aylananımda hiç yerde men bildiriş görmedim. Sonuç alış çalış nokotlarında kassalar açık dur. Doları devlete satmak isteyen adam olsa olar kabul edip alyalar. Şol bankın kursu bilen yönü dolar satılan o. Sultandayda onda häzirki ýagdaýda daşary ýurt valutasyny satyn aljak bolýan adamlar näme diýär, nähili çykalyga tapýar. Hiç bir çıkalığı da yok. Adamlar karıştılar. Nehme bolsa o arada intek bir hiç kim anıqtat aydı bilen yok. Şu birinin soruyalar, zana edip soruyalar, duşan vaxtları. Elbette bir telekeçilerin arasında gurrunlar bolýar. Telekeçilere daşary ýurda gidende, telekeçilik için ýöre derýalyk derde viza kart astırmaly. Ondan sonra viza kartyna da manat goýan, daşary ýurda gidip haryk getirjek wagtda hem baran döwletinde şu viza kartın bilen doları alıp bilýän diýip, şular ýalyk düzgünleşdiriljek bolunýa diýip gurrun bar. Ýöne entek bir edil planda men etdim, plan kart aldım ýa bolmasa gidip şuňalyk gidip geldim diýen adama men şu 2 güniň içinde duşam. Sultandayda ýurdun daşynda okuyan studentlere pul bermek meselesinde Türkmenistanyň ýaşaýjylary şu günler pul berip bilýärmi, näde pul berýärler? Şu ayın 13-nde men Ýymparsyda Amerikadaky Western Union'un kassasynda bolup görenimde şolar daşary ýurda ýermek üçin bir pul kabul edem ýok diýdiler, düzgünname işläp oturýardylar. Näçe düzgünname boýunça da şu pullar manat görnüşinde alınjak, soň aňyrda ýerlerilen adam dolar hökmünde alyp biler. Ýöne şonuň üçin ýene atalaryň aýlyk gazanjynyň möçberine görä pul uradyljak, pul kabul ediljek diýdiler. Son dolary uratma ruhsat beriljek. Şeýle düzgünname işlenýär diýdi. Men ýöne şuň ortalaryny golanynda ýerleşen altynatır Suudi Amerikadaky Western Union'a girip gördüm. O ýerde şu düzgünname hakynda gurrun etmediler. Şu taýda $1000 çelle uğratsaňyz, siz alyp uğratýas ýöne kime uğratsaň bilen senin pasportyňda familiýaň deňelmeli, pasportyň ýanynda bolmaly, alýas diýdiler. Ondan solar bilen çeken banka biz dewisli diýdi. Ondan soň $1000 köprägini mysal üçin $1500 bolsa da uğradyp bola, egerde senin daşary ýurtda okuyan okuwçy şol okuwuna tölew üçin kwitansiýanyň kopiýasyny size iýerýär. Hem şu kwitansiýany bir de dokument hökmünde berýäňiz. Şonda biz $1500 çelli geçirmäni ruhsat berýär, kabul etýäs diýip şular ýalma düşündirýärdiler. Elbette her bankyň özüniň düzgün tertibi vardır da men Türkmenistan önce hem ýerde ýeňmi kädidim ony ýöne şeýle dürli nemeler çykdy. Habarçymyz Sultan Atçylowa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com websaýtymyzda, Facebook'ta Azatlyk Radiosy hem Kontakty sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk Radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk Radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.
açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek kan geldi, karaşan sana, akça keptirim, gelsin salama, geçti köptirim, akça keptirim, yayına irkana,